Öwliýalaryň bir dehret kılıp duranna, Hudaý Taalaň dostlarynyň biri, alim adam, dini düşünýän adam. O ham dehret kılıp duqa, palany diýipdir, öýünde bir hyzmatkary bardyr, ýa gyýjady bardyr, ogly bardyr, şonu çagyrdyr. Dehret kılıp du diýýärdi. Palany diýipdir, şol geýimi ýertde palanyňa elçon diýipdir, ýort çapmamak akit diýipdir. Bir hemsaýasynda ýa bir ýerde garyb adam mamyşdyk, köýnegi ýa geýimi ýokmuşdyk, dony ýokmuşdyk. Yet şonu akit diýipdir. Ama öýündäki hyzmatkar ol ýortagul, ol gyýdy oglay diýipdir. Ay palany dehret kılyndan soňra gelle aýdaga diýipdir. Halla sabarta hatta tahruja. Bir dehretden çykandan soňra gelip aýdaga diýipdir, şu geými berdi diýip. Dehret kılıp dukan näme hawlygy otyň diýipdir. Ol Allah Taalaň dostu näme diýipdir? Hatara li badluhu ve la amanu ala nafsi ve la amanu ala nafsi an tataghayyar. Ente tagayyar. Şmahal dehret kılıp duqam yüreğime düştü şu geymimi bereyin deyip ay dehret kılımdan sonram bar bererin diyençem nifsim min evmege çakana ay näme gerek berdi yörme diyerim qadip korkuyan deyipdir. Şmahal yadıma düştü uğrudayınla şu geymimi deyip aytdım deyipdir. Kan zatla bizim yadlamıza düşüyor. Ay şon ertiye dertiyat şu karşına galiyada. Sadaka bolsun, hayrat bolsun, ihsanat bolsun. Häzir özüň tägeregam, häzir öz nämäňe öregam, birat çok aşna galiyata soňra. Dehret kılıp duqa uğradypdyr. Hawlykma işte gelende berada diýipdir. Ýok, dehret kılýançam nefs şeytan meni allap berdirmermi qadip korkýan diýipdir. Şumahal ýadyma düşdi, uğrasana şonu akisine basmyrak diýipdir. Yaxşylardan bir nasihat alawer. Gitti kerwen, dostumuz gitti ahirete gaşyn. Baýdy adamyz gitti, enemiz gitti, güne gıýgyryp dujynada. Gitti kerwen, ýeke galdyň, ýelewer, çylla basmyrak diýip durmakdyň bolýan. Adam ogly, zinhar hazır bolawer. Şumahal teýýar bol, daýawal. Nefsi şeytan sana sürnüp durupdyr. Makdum bol aýdyr, bu dünýä fani. Fanini goý, ahiret diýip berjani. Ömrüň berip satyn alma dünýäni. Bu nuksanyň düýbi görnüp durupdyr diýip mahdum bolýan.